Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike ve nurike seyyidil murselin, şefi'il muznibin, imamil muttakin, emiril enbiya, sultanil evliya, senedina Muhammedin nebiyyil ummiyyil emin, ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecma'in. La es'elukum aleyhi ecra, in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. Ilahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe a'tina kullena mehabbeteke ve ma'rifeteke. Beýik Päk Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-y-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi we tamam duaýy-haýyrlaryňyzy lutf-u keremi bile kabul edip-de, Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-gyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde Dinimiz dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşallah. Gözümiziň nury, başymyzyň täji, Rahmatul lil alemin, Muhammed Habibullah Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek 57-nji ýaşynda Medine-i Münewweräge barandan dördülenji ýylynda Benil Mustalyk diýen taýpaň jeň gazwa bolupdy we şondan öwrülip gelýän hala, geçen hepde Hudaý köklediginden ol mynapyk Ibni Selul diýen mynapyk musulmanlaryň agzalalygyny etjek bolup, agzybirligini döwjek bolup, pygambarymyza kän yzalar beripdi, oň gürrüňi geçdi. Indi şol Benil-Mustalyk taýpadan öwrülip gelýär hala, ýolda bir wakyga bolupdyr. Inşa Allah, Hudaý köklediginden bir gije pagat şol ulakan wakyga dünýe boýunça taryhda sebit bolan we Kurany Kerimde-de gürrüňi gelen Hezreti enemiz Aýşäň üstünde bolan gürrüňi Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetirer. Elbetde, ozal tefsirde-de on sekizlenji para Sure-i Nurda-da geçipdi. Emma bir gijede ol enemiziň ruhunyň hoşlugyndan sürimde, belki pygambarymyzyň ruhunyň hoşlugyndan sürimde bolsa, Şon şol sire-i mübareke Resulullahyň ýaşaýşynda 57-lenji ýaşynda bolan waka bolansoň, ozal aýdylmadyk ýaly edip kamylan hyzmatyňyza ýetirerin inşaallah. Enemiz Ummul Mu'minin bitin mu'min musulmanlaryň enesi Hezreti Aişe razyýallahu anha aýdýar, Pygamberimiz musafyrata we jeň meýdanlaryna gitjek bolanda, zenanalarynyň birini alyp gitjek bolsa, zenanalarynyň arasynda gurga çekerdi, kimiň adyna çyksa, şony alyp giderdi, ýürekleri päk bolar ýaly. Oňam şu 57-lenji ýaşda, bir towar ulamalar aýdýar, 58-lenji ýaşda boldy şu waka diýýär. Beherhal, Şi ýagdaýda gur'a çekende, şi Benil Mustalyk diýen taýpa gitmeli bolanda, hezreti Aişa aýdýar, Meň gur'a meň adyma çykdy we men gidmeli boldum diýýär. We bi enemizde düýäň üstünde kejebe goýulşy ýaly ýörite özüniň örtügli zady barmyşdyk. Şoňa münýänmişdikle, oham göterip düýäň üstünde goýup, oham düýäň öňünden biri idip gidýän sahabalaryň biri. Bäherhal, men-de bardym şu jeňde we öwrülip gelýärkäk, Medine-i Münewwerä ýetmäkäk, ýolda bir ýerde kerwen, Pygambarymyzyň kerweni düşmeli boldy diýýär. How, gulak asyň, ozal eşiden gürrüňimiz bolsa teberrüken bolar, araplaň bir mysaly bar, Kullama tekarrara takarrara diýýär. Kullama tekarrara takarrara. Ozal bilýän zadyňda bolsa gaýta eşitseň gowy jaýlaşar, gowy bilersiň diýipdirler. Ozal eşidýän zadyňyz bolsa gowy jaýlaşar, gowy ýadyňyzda galar. Ozal bilmeýän zadyňyzda bolsa ýerine ýetirip, kamyl degyk suratynda bilersiň inşaallah. Oňam ýoluna galmaly bolduk, düşdük diýýär. Adana leýleten bir-rahili, fekumtu hine adanu bir-rahil femeşitu, hatta jawaztul jeýşe. Enemiz Hezreti Aişe razyýallahu anha aýdýar, Pygamberimiz gije elan etdi, Ugraýlyň, ýola düşeýliň diýdi. Ýola düşmeli diýdi, ugramaly diýdi. O hem şeý diýende, men kerwenden saýlanyp, beýlek gaşyn, bireme aňyrrak, dährete gaşyn gitdim diýýär. O hem aňyrrak gitdim, şo tada, Felemma kadaýtu şe'ni, akbaltu ila rahli, fe iza iqdun li kad inqata. Oň boýnunda bir sallamam bardy, görsem gyrylypdyr, gaçypdyr şo tak diýýär. Oňam şony tapjak bolup, şo tada güýmenip dukam, şony gözläp barşyma ine taparyn, ine taparyn diýip dukam, ol kerwen bu külli pygambarymyzyň kerweni hemme zatlaryny ýygnap ugrapdyrlar. Oňam men gözläp durşuma fahtamalu hudati, farahaluhu ala ba'iri we hum yahsuna anni fih. Men bir ýaşajyk kiçijik gelindim, özüm-de agyr däldim diýýär. Etim-de ýokdy, ýeňiljek bolansoň, şol kejebäniň içinde, men ne kejebe diýýän, şol göterilip düýäň üstünde goýulýan, hemme ýerde örtügli, şoň içinde men barmyka diýip, göterip goýupdyrlar düýäň üstünde. Şol men münýän düýämiň üstünde goýupdyrlar we ol iýtýän sahaba iýdip alyp gidipdir. Men ýeňiljek bolandam, bar-ýokdugym bilmändirle içinde. Oňam men öz sallamany, boýnumdan sallaýan sallamamy tapdym diýe, oňam öwrülip geldim. Görsem, eger-eger la mujibun we la da, ne çagyrýan, ne gygyrýan, hiç zada bir jogap berýän adam ýok, hemmesi ümsümlik gaýdypdyrlar. Pygamberimiz, sahabalar Medine-i Münewwerä gaçyp ugrapdyrlar. Fe akamtul menzilellezî kuntu fîh. Ozal agşam nirdedim, dogry şu taşda baryp oturdym diýipdir. Nämeden üçin? Içdi-içgin barsala görsele men ýok, men tapjak bolup öňki ýere gelerle, ony men aňryk-bärik gidip ýitip ýöramaýyn diýip, şol agşam bar ýerimde şu taşda baryp oturyberdim diýýär. Febeýnema ene jalise fi menzili galabetni aýni fenumtu. Aham şu oturyşyma ukym tutdy, dolanakana şu dady ýekeje özüm ýatyp galypdyryn çünki. Aham daňyň öw ýanynda Safwan diýen bir beýik sahabalaryň biri, Resulullahyň ýarlarynyň biri, imanda kämil bolan ulukan adamlaryň biri, hemişe goşunyň yzyndan aýlanyp, goşunyň galan-gaçan zatlary bolamasyn diýip, habardar bolýan bir ýer-ýurtlara ýetik sahabalaryň biri, şol jeň meýdanynyň şol ýatan ýerlerine gaýta aýlanypdyr. Oňam görse, daş ýerden görüpdir, görse bir adam ýatyr. Hezreti Aişe enemiz aýdýar, Men garamy gördüm ki, bir gara bir adam ýatyr. Beýle bir adamyň garasy görünýär diýmeýär. Oňam ýakynrak geldi, meni tanydy. Festaýkaltu bi istirjaihi. Festaýkaltu bi istirjaihi. Oňam men tanyýakana, Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýdi. Oňam men-de şoňa oýandym şo kesibine. Fakat şony aýtdy. Birje kep aýtdy. Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýdi. Ýagny pygamberimiziň zenanasy ýatyr. Ýa öldümikam, ýa jandymykam? We sada ýatyr diýip inna lillah we inna ileýhi rajiun aýdypdyr. Bir musybatda, kynçylykda bir mu'min, musulman adamyň aýdýan gepi-dä o. Fehammartu wejhi. Fehammartu wejhi. Ýüzümi örtdüm diýipdir. Ýaşmagym çekdim diýdi. Üstümden okladym diýdi. Ýüzüm görünmer ýaly. Meň ýüregim päk diýip oturmandyr Hezreti Aişe. Ýogsa şol sahabaň-da enesi, hemmämiziň-de enemiz, her kim La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýýän bolsa şoň enesi şu. Meň ýüregim päk, men seň enem ahym. Häý, bally geldiňmi diýmändir. Mu'min musulman doganlar! Belkem meň sözümi, şu günki gürrüňi mu'min musulman aýal doganlarymyz-da belkem eşitaýsady. Enemiz hezreti Aişa ýüzüni örtüpdir. Ýüzüni köpelmändir. Meň ýüregim päk ahym, ýürege bäsde gisi bar ahym diýip oturmandyr. Ýürege baglydyr bu zatda diýmändir. Özüni aldamandyr. We ol sahabada men Resulullahyň ýary diýip kepläp hurrubady etmändir. Gaýzalyk etmändir. Ýüzin ýyrtyklyk etmändir. Keplemänjik bak diýýäni ýanyna tükürdipdir. Diýýäni ýanyna tükürdipdir. Fantalaka yakudu bi er-rahile. Hiç geplemedi. Fewallahi ma kellemeni kelimeten we la semi'tu gaýra istirja'i. Enemiz and içip aýtýan diýipdir. Hudaý bilen kasam bolsun diýipdir. Hiç maňa geplemedi diýipdir. Birje kep aýtdy, o-da inna lillah we inna ileýhi rajiun diýipdir. Başga maňa Hudaý bilen ant bolsun maňa zat diýmedi şol adam diýipdir. Fakat inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtdy we düýäni çökertdi diýip. Men-de keplemedim, o-da keplemedi. Oňam düýä mündim, oňam men diý diýip alyp gitdi. Tä günorta boldy. Ol goşun bir ýerde süýr günortan gyzgyn howa diýip bir ýerde goşun çöküpdir, pygamberimiziň goşuny. Oňam şoňa öýlärräk geldik. Feheleke men heleke we kânellezî tewella kibrahu iblis selûlul munafik. Oňam şo bizde bardyk goşuna Üzeýr Unertan, ol Ibni Selul we mynafyk. Düýp içinden ynanana, ol geçen hepdelerde-de geçendir, her jumga pygamberimiziň gadyryny bileweriň diýip gaýdalyk edýän adam. Ol turandan Hezreti Aişe enemize adam agzamana gorkýar. Adam mysal diýip gürrüňini aýtmana adam gorkýar. Zyna bilen töhmet. La hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Hökmän Safwan bilen zyna boldy diýipdir. Şeýle goşunyň içinde gol gola salyp gürrüňe salypdyr. Eý mu'min musulman doganlar! Bir adam gowy gulak asyň. Bir hesadat, bahylçylyk bir medeniýede durmaýarmykan bi? Pygamberimize bahylçylykdan pygamberimiziň bolup dini yslamyň ösüp barşyny görüp, Şoň näme etjegini bilmän, nirden yza berjegini bilmän bolup duran ýagdaý, Eý, muň aýdyp duran kebi ýeräk baryp otyr. Haýsy hetde baryp otyr. Hetde durmady kimiň aýdyp duran kebi. Adam öz kalbyny päklemese, mu'min, musulman, Kalbyny Allaň zikri bilen özüni päklemese, bahylçylyk, göripçilik, içigaralyk derdi adamyň içine girse, ynsany heläk edip, dargatmasa goýbermeýän ha. Bu näme hatda ýetir oty? Bu içigaralyk näme? Aýa şijirek adamlar Bir mesele bahylçylyga ýetip, bir mesele içigaralyk etýän adam, eý pikir etýän görüň, zindigisinden haçan lezzet almaly şul adamlar. Ýagny şu bahyl adam, içi görip adam bir mesele bahylçylyk edýär-de, muň zindigisi fakat şoň yzynda bolmaly bolýar. Haçan şo ýykylarkam, men şoň aýbyny tapsam. Haçan şoňa bir zat bolarkam, men şonda gülsemkam. Haçan şoňa bir bet habar gelse, şonda maňa bir hoş habarlyk bolar. E naňa biderek zat bar asla. E bi naňa uly kon herif. Ýagny gözleşip oturmaly gije gündiz, haçan şu tarapa bir kynçylyk ýetsin, şondan men lezzet aljak diýmeli. Bu-da Resulullah tarapy. Indi öz aramyzdan ders aljak bolsak, bir mu'min musulman adamyň yzynda. Haçan şoňa kynçylyk ýetse, begenmeli. Haçan biri şony ýamanlasa, begenmeli. Haçan biri şoň yzyndan aýyp etse, begenmeli. Hulasa şuň begenmesi fakat şoň aýybynyň yzynda bolmaly. Pygamberimiz aýdypdyr, Iza hasadta fela tabghi. Öýlüňize aýdaýlyň. Gelinleň arasy, hemsaýaň arasy, gaýynene gelniň arasy bahylçylyk, içigaralyk bar. Pygamberimiz aýdypdyr, bahylçylyk bar dälmi diýipdir. Içigaralygyň, görüpligiň bar dälmi? Daşyňa çykarma, günäsi ýok diýipdir. Tarapyň öňüne taýak oklama. Tarapdan gyýbat töhmet etme. Tarapa yzaly kep aýtma. Ýöne içiň ýanyp durany bilen günäsi ýok diýipdir pygamber. Emme ony özüň edip duran işiň näme kepler aýdyp otyr? Mu'min musulman adam Resulullahyň terbiýesiniň eteginde bolmalydyr. Ol adamy görüň näme edip otyr? Näme diýjek şoň adyna? Oň adyna ahyrky kep aýdaýyn, bihaýalyk diýerler. Pygamberimiziň bir sözi bar-da, Tablo etip goýmaly öýlerde. Doňduryp goýmaly öýlerde. Näme diýipdir Pygamberimiz? Iza lem testahi fasna ma şi'te. Iza lem testahi fasna ma şi'te. Pygamberiň aýdan kepişi. Adamyň haýasy bolmasa, her näme diýerdem, her näme ederdem diýipdir. Adamyň haýasy bolmasa, ýüzüniň suwy bolmasa, biabrüý bolsa, bihaýa bolsa, türkmen oňa gaýza diýip aýdýar. Gaýza bolsa, hiç zat özünden geň görýän däldir diýipdir. Ondan soňra, meger şol adam, mynapyk adam şeýtdirip pygamberimiziň şähnini we pygamberimiziň içerisiniň ýagdaýyny kiçeltjek bolup otyr. Eý, meger kiçeltmek, ulaltmak adamyň elindenka? Indi şeýtdireni bilen ýa enemiziň ýa pygambarymyzyň derejesi ese düşermikam? Ýagny ynsanyň yzzeti we serbulendisi we ynsanyň zelil we kiçi bolmagy kiçijik adamjygyň elinde galarmykam? Hiç galamaz! Ululyk we horluk beýik Allah Tagalaň elindedir. Izzet berjek we zellet hary berjek beýik Rabbymyz Allah Tagalaň elindedir. Eý mu'min musulman! Bir neferi ýamanlap, oň yzyndan gyýbat edip, töhmet edip, ony kiçeltjek bolup, ulaltjak bolup, adam elinden zat gelamaz. Bir gün, iki gün ony-muny gyzdyrsa gyzdyrar, emma hiç wagt öňe gidip bilmez. Ozal-da bir mysal aýdandyr, ýene aýdaýyn, goý gürrüň kamyl bolsun. Hudaý Tagala gumy gum, hak, ärzeşlimi, ärzeşsizmi? Ärzeşsiz muny bilýär. Kilolap satylyp duran zady ýok. Eger ýeriň ýüzündäki ynsanlar hemmesi üýşse, akylly, ahun, işan, sofy, sowatly, basawat, tahsil kerdele hemmesi üýşse, geliň indem beýle gumy ärzeşli edeýliň, bahaly-bahaly bazarlarda sataýlyň diýseň ärzeşi galarmaý? Hiç galmaz, ony Hudaý ozal etek edip ýaradypdyr. Her biri ynsanlardan ulaltjak bolarsyň. Gumy kise-kise, kise-kise alyp, hawa peýmaly bilen ýokardan seçarsyň-da, şoň ärdişini galdyrjak bolup, göňe-göňe çykarsala, gumuň ärdişi galarmaý? Göňden seçilýär diýip tutarlamaý? Hiç, öňki guma tozyp batyr. Emma altyn, emma gyzyl kümüş bar. Lokuryň içine gaçarsyň. Fadilabyň içine gaçarsyň. Sen men şony lokuryň içine oklaýlyň. Näme diýip, şu altyn kümüşi kiçeltjek bolup. Ähli lokura gaçdy, bahasy boldy diýip, şol gyzyl altyn kümüşiň ärdişi gaçarmaý? Hiç gaçmaz. Ýuwup çykalarla ýene öňki gyzyldyr, öňki altyndyr. Hudaý Tagalaň eziz eden zadyny zelil edip bolmaz, Hudaýyň zelilini eziz edip bolmaz. Tuizzu men teşa we tuzillu men teşa. Eý bar Hudaýa, izzet sen berýänsiň, bize izzet gerek bolsa seň gapyňa barmak biziň wezipämizdir. Eý bar Hudaýa, zelil hor etýän senmirsiň, zelil hor bolmajak bolsak, seň gapyňa baý ýykylmala bolarys. Eý Rabbym beýik Allah. Ony ýamanlap, e, zyna edipdir, eý, bir zat edipdir diýip, adam kiçeltip boljakmy? Beherhal, geleýliň gürrüňiň yzyna. Meň diýýän diýip, kerwene baryp ýetdik, bir gürrüň-de turupdyr, emma meň habarym ýok diýýär hezreti Aýşa. Äsel şu gürrüň bolup ýörenden-de habarym ýok diýýär. Fakadimna al-Medinetel Munawwara. Medinä geldik. Men-de küllen özüm merizdim, syrkawlapdym. Bir aýlap dagy merizläp, syrkawlap ýatdym diýýär öýde. Onça bir aýyň içinde aslen Medinäň özi gol-gola bolupdyr. Medine-i Münewwerede gürrüň şo bolmaz. Ki enemiz Resulullahyň zenanasy şeýle işler boldy, bolmady, boldy, bolmady, aslen tal gürrüň şo bolmaz. Enemiz Hezreti Aişe-de aýdýar, Ve la eş'uru bi şeý, men hiç zatdan habarym ýok, aslen şeýle gürrüň bardygyny bilemok. Ýöne bir zatdan şek ederdim diýýär. Meriz wagtymda ozal pygambarymyz meň ýanymda gelip jaýlyja oturardy. Şu gezek meriz bolamda, fakat otaga gir akana, keýfe tikum diýip çykyp gitýärdi diýipdir. Nädiraý diýip çykyp gitýärdi diýipdir. Ýagny pygambarymyz dagda waswasa, pikrini harap edip, sallallahu aleýhi we sellem, öňki saplygyndan çykarypdyr-da. Zynhat biderek, biderek zat boldy. Fakat otaga gir akana, keýfe tikum diýip çykyp giderdi. Nädiraý halyň diýip çykyp giderdi diýipdir. Öňki etýän mehribanlyklaryny men görmerdim diýipdir. Aham bir şek ederdim diýýär. Emma nädip şeýtýärkam diýip, emma hiç zady bilmeýärdim, bizde gürrüňler bardygyny diýýär. Aham bir gün mahul wagt geçdi bu gürrüňden, ýagny bir aý daha geçipdir. Bir gün Ummu Mistah diýen zenany bilen bile Dähresynja çykdym-a, daşaňrak ýere diýýär. Ýene-de aýdaýyn, şuna çenli meň hiç zatdan habarym ýokdy diýýär. Oňam Dähresynjadan öwrülip gelýärkä, ol ýanyndaky Ummu Mistah diýen zenana, ýagny Mistah diýen sahabaň enesi diýdi. Ýolda bir ýykylypdyr sürşüp. Taisa Mistah diýipdir. Heý, Mistahe diýipdir. Oňam näme diýipdir? Hezreti Aişe Mistaha näme boldy diýipdir. Ogluňa, ogly-la. Wiý, sen habaryň ýokmy gürrüňden diýipdir. Şo-da şu gürrüňleri çykaryp berenleň biri-dä diýipdir. O-da mu'min musulman sahabalaň biri, o-da Ibn Selulyň kefine gidip, şo kefi agzyna alan sahabalaň biri. Soňram pygamberimiz oňa 80 şallak-da urýar-da. Bäherhal, Näme gürrüň bar diýdim diýýär. Onda şijret töhmetler bar seň üstüňde nä habaryň ýokmy seň diýdim diýýär. Ýok habarym ýok. Ozal-da merizdim, merizçiligim artyp, aldyrap, eldiräp näme etjegimi bilmäni öýe geldim. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz otagyna geldim diýýär. Aldyrap titräp durşuma pygambarymyz geldi we men Resulullahdan ejaza diledim. Ejaza berseň bir öýümize gidäýinmi diýdim. Ene-atamyň ýanyna bir baraýynmy diýdim. Pygambarymyz-da ejaza gidaga diýdi. Oňam öýe bardym. Fakultu li ummi ýa ummatah ma ýetehaddesun nas. Oňam öýe bardym, eneme aýtdym, Eý, ene, millet näme gürrüň etýär men barada diýdim. He, bu gürrüňler çynmy, eý, ene diýdim diýýär. Näme gürrüň bar Medine-i Munewwerede diýdim. Onda enem aýtdy, Ýa buneýýe, tehewwini aleýke. Jan gyzym, özüňe agram salma. Aý, gürrüň bolýar-da adamda diýdi. Oňam görsem, Subhanallah, laqad tahaddasan nasu bihada. Ýagny şit ulukan töhmet bar meň üstümde diýdim diýýär. Oňam aglamaga durdum. Gözümiň ýaşy akyberdi. Bir gije tä daň atýança bir lähze ne ukym tutdy, ne gözümiň ýaşy durdy, ýöne titräp geçirdim diýipdir. Oýa aralarda-da gürrüňler bolupdyr. Hatda Resulullahdan minbere çykyp sahabalaryna şu baralarda gürrüň dahy beripdir. Ma alimtu ala ahli illa haýra diýipdir minberiň üstünde. Men-ä içerimi gowulyk bilen tanaýanmyryn diýipdir pygambarymyz. Ma alimtu ala ahli illa haýra. Men-ä içerimi gowulyk bilen bilýändirin diýip, Hatda sahabylaryň arasynda dady kän gürrüňler gol-golalar bolup, tas ulakan-ulakan fitneler dady bolýanmyş. Bäherhal, gije-gündizler gözlerimden ýaş akdyryp geçirdim. Şeýtdirip dukam, enem, dädemiň ýanynda otykam, bir zenana, medineli zenanalaryň biri ejaza aldy, Gelaýynmy üstüňe diýdi. Men-de gela diýdim diýýär. Oňam gelip ýanymyzda oturdy. Wa kad labisal wahyu şehran la yuha ileýhi sallallahu aleýhi we sellem min şe'ni. Şaý geň bolupdyr. Bir aý bolupdyr şuň üstünden geçende. Bir aýyň içinde Allah Taala. Ne dişinde, ne huşunda, ne Kuran edip, ne aýat edip, ne Jibreýil perişdeden Hudaý aýat-da ibermändir, habar-da bermändir bolan wakalardan. Pygambarymyz-da şu wahyý, Hudaýdan bolan habar näme diýip gijä galýar diýip pikir öňküden beter harap bolýarmyş. Allah Tagaladan bir habar gelmedi diýip, öňküden beter pikri harap bolýarmyş. Feteşehhede Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Aham şeýtdirip oturka, otyka, Pygamberimiz salam berip otagymyza geldi. Kim kim bar? Hezreti Ebu Bekr Siddik, Hezreti Aişa, eneleri we bir gelen zenana Medineli. Salam berip otaga girdi. Oňam Pygamberimiz otaga girakana Elhamdülillah, eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh, emma ba'du, ýa Aişa. Kelime-i şehadet aýdyp, Eý Aişa diýipdir. Fe innehu kad belagani anki keza we keza, fe in kunti beri'eten fe seyubri'uke Allahu azze we celle, we in kunte elmemte bi zenbin festagfirillahe teala we tubi ileyh, fe innel abde iza i'terafe bi zenbih, thumme tabe ilallahi azze we celle, taballahu teala aleyhi. Kelime-i şehadet aýdyp, Emma eý Aişa diýipdir. Men senden şu dili gürrüňleri eşitdim, maňa şu habarlar geldi. Eger sen şu işleri etmedik bolsaň, Hudaý maňa basymlykda habar berer, sen şu işleri edeňak, sen bir pak diýip, sen arassa diýip. We eger şu günäge sen ugran bolsaň, şu günäň pikirlenen bolsaň, sen Allah Tagalaň dergasyna ýykyl-da toba et. Bir adam toba etse, Hudaý Tagala günäsini geçjekdir diýip, Resulullah jan şu gepi aýdypdyr. Oňam enemiz Hezreti Aişe aýdýar, Pygambarymyz şu kepi aýdanda indi gözümiň ýaşy durdy diýýär. Näçe gije-gündiz eşdenim bäri aglap-aglap ýatyp bilmäni, gözümden ýaş durmany, ahyr şu hetde gelemde Pygambarymyzdan şu barada kepleşdim, gözümiň ýaşy durdy, soguldy gözümiň ýaşy durdy. Oňa men aýtdym, Fekultu li ebi, Ejib Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem. Dädem Eba Bekriň Siddigiň ýüzüni gözledim, Resulullahyň jogabyny ber, eý däde diýip aýtdym. Oňa Hezreti Ebu Bekr Siddik aýtdy, Wallah, ma edri ma aqul, men näme diýeýin Resulullah? Allah bilen ant bolsun, men näme diýjegimi bilemok diýdi. Jogap bermediler ýaňky aýtýan kepine. Oňam enesiniň ýüzüni gözläpdir, Eý, ene, sen jogabyny ber diýipdir. Resulullah bir zat diýdi-ä diýipdir. Enesi-de şony aýtdy, Men näme diýeýin diýipdir. Men näme aýtjagymy bilemok, ýagny saňa ejaza seň aýtjak gepiň bar bolsa diý dibi. Oňam hezreti Aişa aýdýar, Men keplemäne durdum diýýär. Laqad semi'tum bihazal hadisi wastaqarra fi anfusikum. Hatta istaqarra fi anfusikum. Şu gürrüň Medinede ýaýrap, hemmäňiziň içiňize gowy giripdir. We Allah Tagala şahitdir, men düýp şu gürrüňlerden beter pakdyryn. Men özümi Ýakup pygambaryň mysalynda görýän, Ýakup pygambaryň elinden gidip jan gidende gözlerinden ýaş akdyryp, Fesabrun jemil, wallahul musta'anu ala ma tasifun diýip aýtdy. Meň wezipäm sabyr etmek, Hudaýdan kömek dileýän diýip aýtdy, men şony aýtmasam başga çäräm ýok diýipdir. Tekrar edeýin, dädesi jogap bermedi, enesi-de zat diýmedi, o hem özi kepledi, şu gürrüň ýaýrady, hemmäňiziň içiňize gowy girdi. Allah Tagala şahitdir, men heý-bir pakdyryn bu gürrüňlerden we özümi edil Ýakup pygambaryň ýerinde görýän, ki Ýusup jan elinden gidenden soňram, Fesabrun jemil, wallahul musta'anu ala ma tasifun, Sabyr etmeli bolýan, heý-bir daýaw sabyr etmeli bolýan, gaýym durmaly bolýan we Allahdan kömek dileýän diýip oturmaly bolýan diýdim. Aham şeýdip ýakany aňyrrak süýşdüm diýýär. Enemiz Hezreti Aişe aýdýar, Allah bilen ant bolsun, okaýaýyn teberrukan. Wallahi, ma kuntu azunnu anna Allah Taala munazzilun fi şe'ni wahyan yutla. Wa la şe'ni fi nefsi kana ahqar. Min en en yetekelleme Allahu azze we celle fiyye bi ehli nüsla. Welakinni kuntu erju en yuriye Rasulallahi sallallahu aleyhi we sellem fi'n-nevmi ru'ya yuberri'uni Allahu azze we celle biha. Allah bilen ant bolsun diýe, meň hakymda aýat inip, Kur'an inip, kyýamata çenli okulýan aýat bolar diýip, hiç tamam ýokdy. Ýöne, eý Resulullah bir diş görer, Hudaý dişinde belli eder, ýa huşunda bir Jebraýyl gelip belli eder diýip umydym känsi diýýär Hudaý Tagala. Oňam şeýtdirip, aňyrrak düşegime geçdim-de gyşardym diýýär. Oturmaga ýaraman gyşarandyr, näme diýjegini bilmän gyşarandyr, utanyp gyşarandyr. Oňam Fewallahi ma rama Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem Allah bilen ant bolsun Rasulullah şu otagdan çykmaka dört-bäş nefer bolup otyp hiç haýsymyz çykmakak we hiç kimde girmäkäk Rasulullah aýat indi. Pygamberimize aýat inende mübärek maňrylaryndan lüp-lüp ýanak, elmas ýanak, boýur-boýur derli akyberýänmiş. Derläp başlap, o mübärek maňrylaryndan derler akdy. Aham aýatlar inenden soňra, şol inýän aýatlaryň agyrlygy bilen, hatda pygamberimiz düýäň üstündekä aýat inse, Düýe göterip bilmän, düýe çöküp, dizleri ýykylyp, dizleri ýere gaşyp sümüberýänmişdi-de. Be-herhal, şol agyrlygy göterip, Resulullah janyň mübärek maňlaýlaryndan der akyberipdir. Ýagny aýat inip dur şo muga. Kuran inip dur. Hudaýyň mukaddes kelimeleri nazyl bolup otyr. Oňam derläp durdy we açyldy, aýat inip tamam boldy. Oňam Pygamberimiz gülüberdi diýipdir. Fedahike Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem, fekanet awwelu kelimetin tekelleme biha, Ýa Aişe, emma Allahu azze we jelle fekad berra'aki. Oňam gülüp, Eý Aişe, Hudaý seni pak diýip aýtdy, aýat indi diýipdir. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne câ'û bil-ifki usbetun minkum lâ tehsebûhu şerran lekum. Bel huwe haýrun lekum. Likulli imri'in minhum mektesebe minel ism. Wellezî tewellâ kibrehu minhum lehu azâbun azîm. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون Beýik Allah Taalaň mukaddes kelamlaryndan Sure-i Mübareke-i Nur on birinji aýatlary. Eý Aişa, Hudaý saňa pak diýdi diýip, Resulullahdan çokdan çözülen ýaly bir keýplik bolapdyr. Bir hoşluk bolapdyr. Pikir etýän görüň. Dünýe boýunça Resulullah'yň ýagdaýyny görüň. Älem-jahan kyýamata çenli sebit boljak ýagdaýy pikir etýän görüň, tä wahyý inýänçä nagadar agram düşmeli pygambarymyza. Näme ýagdaý, näme aýat Hudaý ibererkam diýip nagadar agramlar düşmeli pygambarymyza şo ýagdaýda. Oňam arkasyndan ýük aýrylan bir hoşluk bolup gülüberipdir. Oňam aýatlary okypdyr. Ozal aýatlaryň tefsiri, terjimesi geçendir. Ýöne gysgajyk, fakat teberrüken aýtmasam boljak däl, gysga-gysga hem şoň gürrüňi. we hem tä kyýamata çenli Hudaý Tagala dersler bolsun diýip, Kurany Kerim edip, aýat edip, kyýamata çenli, belki ebede çenli höküm edip goýupdyr Hudaý Tagala. Deslapkysy, ýaňy-da aýtdyk, belli boldy. Ony-muny ýamallap, ony-muny dil bilen adamyň elinde dälmiş birini kiçeltmek, ulaltmak. Eger bir neferi öwüp ýa ýamallap kiçeldip ulaldyljak bolsa, pygambarymyzy kiçeldilerdi. Kiçelderdiler. Bir gadar ýehudi, mynafyk, bir gat myzahymçylyklar bar, kiçeldimaý, bas! Tamam ýerlerde Eşhedü enne Muhammed Resulullah diýip gygyrypdyr. Ýa içersi barada, gaýtam aýat inipdi. Kiçiklik gulluk Allah Tagalaň gastyndadyr. Kiçiklik gulluk Allah Tagalaň elindedir. Kiçiklik gulluk Allah Tagalaň dergahyndadyr. Eý, mu'min, musulman! Içeriň barada, gelniň barada, adamyň barada, doganlaň barada, ahunjanlaň arasynda, eý, mollajanlaň arasynda, ony-muny kiçeldip-de bolmaz, ulaldyp-da bolmaz. Ony-muny kiçeldip ýa ulaldyp bolmaz. Oňa biziň imanymyz bar ki, göreýin näme bu dersleri aýdypdyr Hudaý Taala. Deslap enemiz Hezreti Aýşe pak boldy, aýat indi. Innellezine ja'u bil-ifki usbatun minkum aralaryňyzda şu töhmetleri aýdýar, la tahsabuhu şerran lekum. Eý Aýşe we içersi we musulmanlar we eý Resulullah, size bir biderek zat däl diýipdir. Siziň derejäňiz galdy muň bilen diýipdir. Bel huwe haýrul lekum. Size haýyr diýipdir. Sabyr etdiňiz, daýaw durduňyz, milletiňiz atyny göterdiňiz diýipdir. Siziň kän derejeleňiz galdy. Wellezî tewelle kibrahu minhum lehu azabun azim. Şony deslap başlan o Ibn Selul munafyk bar, onuň üçin azaby jehennem bar diýipdir Hudaý Tagala. Ikilenji bäş däne ders gysgajyk aýdaýyn, ony tamam edeýin. Ikilenjisi, Hudaý aýdýar, Eý musulmanlar, Hudaý aýdýar, Eý mu'minler, Hudaý aýdýar, Eý la ilaha illallah Muhammedur Resulullah diýýärler, Allah aýdýar, Rabbul Alemin aýdýar, ýeri we älem jahany ýaradan aýdýar. Näme diýýär? Lawla iz semi'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim haýra we kalu hada ifkum mubin. Eý musulmanlar diýipdir Hudaý Taala, şu gürrüňi eşdeňizde biri-biriňize gowy gümän edip, ýo ýalandyr diýseňiz bolmaýardymy diýipdir. Biri-biriňize gowy gümän edip, Heýlemi diýmäni, E diýmäni, Ýo bolar bolar diýmäni, Ýo etjek adamdyr diýmäni, Wa kalu hada ifkum mubin, Ýok, ýalanlaý diýseňiz bolmaýarmy diýipdir. Hudaý aýdýar. Allah Taala aýtdy. Ýagny şu ýagdaý bolanda bolsa, Hudaý Taala şu zyna meselesi, fahyşa meselesi, şu dert musulmanlaryň arasynda bira bolmaly däl, hatda şuň gürrüňini-de ýaýratmaly däl diýipdir Hudaý Taala. Bir adam şuňa mubtala boldy diýip ýaýrasa, ýo ýo ýalandyr diýip aýdyň diýipdir. Hudaý aýdýar şuny. Ijra edeýin. Halky gözleme, özümizi gözläýliň. Öz eýämiz näme buýurýar, şony gözläýliň. Sen men-de halkyň içinde-de. Sen meň bilen jamiä dogralmaly. Içerimizde ogul-gyzymyz bar dämi ýanymyzda? Aýal dogan ýa erkek doganymyz bar dämi? Ýa başga hanabada bar dämi? Şu gürrüňde saçagyň başynda agzaldy dämi? Ýok, ýalandyr. Häý, bijir zat agzama diý. Içeriň ýüzüni ýyrtma bijir gürrüň barada. Içeriň ýüzi ýyrtylmasyn. Ol gyzyň, ogluň ýüzi ýyrtylmasyn bu gürrüň barada. Goý bu gürrüňleri agzamaň diý. Ýalandyr bijir zatda diý. Başga gürrüň diý basymrak. Hudaý bize terbiýet berýär. Hudaý bize terbiýe etdiripdir. Ýüzüňizi ýyrtmaň biderek gürrüň barada diýipdir. Ýene bir terbiýesiniň biri. Welewla iz semi'tumuhu kultum ma yekunu lana an netekelleme bihada. Eý şuda ýaňkyň yzy ha. Ondan öz başyna aýat. Ýaňky okaýanym on ikilenji we on altylanjy aýat. Manysyny gör. Eý musulmanlar, siz eşitseňizde men-ä muny agzyma alyp biljekgä diýseňiz bolmaýarmy diýipdir. Öňkä meňzeş ýene täkit bar. Kultum ma yekunu lana en netekelleme bihada, ýo, ýo, men-ä bir zat agzyma alyp biljek däl diýseňiz bolmaýarmy diýipdir. Dördülenji ders. Ýedilenji aýat. Ýa'idukumullah Hudaý aýdýar, Ýa'idukumullah en ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. diýýän, narahat diýýän, şol bir boljak diýýän, näçe wagtlap ýaşuly gürrüňidir, adamlarly bir gürrüňidir, beýleki bir gürrüňidir, näçe wagtlap indi ondan çykdyk, derwedik gürrüňi. Kim yslah etdi? Kim hal etdi? Kim pikirlendi? Kim dogrulandy? Kimiň etdi dogry? Fakat Kurany Kerim amal etmek Ýöne owadan gepläniň bilen, ýöne falan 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 diýeniň bilen dogry bolmaýar, dogruçyl bolsa dogry bolar. Ynha, Allah Tagalaň düýnki bilen dogry. Ana men tahsilaty bilen kurdum, ana eken. Ana men çopanlary, ana çopan. Ana ahunlary, ana gara çopan. Kur'an bilen görmek, başa çykaýan ýok. Ýaradanyň dogry bilen dogry. Eýýäm kim bir aýdym kim bar. Etmäge mümin musulman bolmaly. Içerikde-de eşitdireli, dogrumyzda eşitdireli. Hudaý aýdýar ki, Pygamber näme diýipdir? Men eşade ala muslimin awraten ýeşidu biha bigaýri hakkin şadahullahu taala fil hakki ýewmel kyýame. Bir musulman doganyny, musulman doganyny bolsa, aýelek-de bolsa, mümin-de bolsa, adamsy-da bolsa, batylda bolsa, her haýsy bolsa, içeride we daşarda. Şonda nahak ýerden aýyp edip biabraý etjek bolsa, Hudaý Tagala şony hak ýerden kyýamatda biabraý eder. Bir musulman doganyňy nahak ýerden utandyrjak bolsaň, Hudaý seni hak ýerden utandyrar hakykat. Etmäý. Bäşinji ders ahyrky üçünji aýat. Içinde dersler kän o aýatlaryň içinde. Ýöne näçe hepde damaly ýöne şuny aýdyp tamam edeýin. Bir on dokuzynjy aýat, ýaňky Hezreti Aýşa dinden berlen. Innellezine yuhibbune en teşi'al fahişe fillezine amenu lehum azabun elimun fid-dünýä wel-ahire. Hudaý aýdýar, Musulmanlaryň arasynda şijirliklik ýaýramagy höwes edýän adamlar bar. Ýagny şol oturyşygy bar, özüniň bir patagy bar, özüniň bir oturyş-turuşýan adam bar. Fakat halka aýdyp gürrüň etmeli, şonda jaý etmeli. Şeýdýän adam diýipdir Hudaý Tagala. Şu dünýede mydam horluk geçirdi. Lehum azabun elimun fid-dünýä. Şu dünýede mydam äsap, mydam stress, mydam gyjynyp, dargap giden adam jähennemde çüýrüp Şu dünýede rahatçylyga dur bolma. Oňa türkmen näme diýer? Iki dünýäň awarraçy bolar. Iki dünýäň awarraçy bolar. Iki däne pygambaryň sözi bar, ol ilkinji barada tamam edýär. Heý, bu wagtlar, heý, bu gürrüňiň Resulullaň syratynyň gürrüňi, ýogsa üstünde durup dersler almaly, jamirämizi yslah etmeli, üçin doganjyklarymyz keýp edip ýaşamasy üçin, içerilerde bir aramyş bolmasy üçin bolan gürrüňler-dä. Ahun aýdýar, Ahunyň kemi däl hiç zatda. Men meger zindigimi ahundan öwrenmelimmi? Ahundan nädip öwrenmeli? Zindigimi Allahdan öwrenmeli. Zindigimi Resulullahdan öwrenmeli. Ahun oturyp, men nezerim-ä şeýle, men nezerim-ä şeýle, men şu wagta çenli tejribämi şeýle diýýän bolsa, aýdýan gepi dogry. Ahundan öwrenme. Ahun bu bisowat adam. Hemme wagt iki Allah Tagalaň sözüni aýdyp otyr. Wagt iki Resulullahyň sözüni aýdyp otyr. Ahundan öwrenmek däl kimin? Bu gürrüň meselesi mejlis tekepbürlik gerek däl ki. Bu mejlisiň özüniň içinde oturyşlar, bular nur, bular bereket, bular iman, bular zindegini öwrenmek, bular zindegi nädip hoşluk getirýändigini öwrenmek, ahundan öwrenmek däl ki. Ýeke-ýeke eşidip otyr, aýat otyr, terjümesini aýdyp otyr, Resulullahyň sözi aýdylyp otyr. Bu gürrüňe tekepbürlik gerek däl ki. Ne aýdýandan üçin, ne eşidýänden üçin, ne gaýrydan üçin. Dostlugyň içinde bir ara tekepbür eder ýaly zat ýok. Aýyp eder ýaly zat ýok. Muny älem jahan bilip dur. Näme behterin bir zindigi ugruny öwretmek, zindigi diýýäniň özüniň ugry bar ki, ýöne bir tebigy däl ki, ýaşap, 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 nähili ýaşap otyr, ne ýaşaýşyny bilýär, ne wezipesini bilýär, ne hili wezipe, ne atasy öwredipdir, ne äri öwredipdir. Ýöne ýaşap, ýaşap barýar. Zindegisinden lezzet alana mydama narahatçylyk. Hudaý näme diýýärkan şu wagt? Pygamber näme diýýärkan? Ne gerek şu wagt? Aşarada amene bi lisanihi we lem ýedhulul imanu fi kalbihi. Eý dili bilen musulman kalbynda ynanmaýan erkekler, musulmanlyk aýbynyň yzyna gezip ýörmäň diýipdir. Ýagny şol adamlar Resulullah kalbyndan iman getirmeýän adamlardyr diýip aýdypdyr. Eý dili bilen iman getirip, kalby bilen iman getirmedikler, musulmanlygyň dogrusy aýbynyň yzynda gezmäň diýipdir. Ýene bir Resulullahyň sözi bar, onda diýmek gijä galjak ol inşallah indiki pursatda beýik Rabbymyz Allah Tagala bizden hyzmatyny ýetirer inşallah. Hudaý Tagala iman abraýdan aýyrmasyn. Hudaý Tagala emniýet, ittihad, parahatçylykdan aýyrmasyn inşallah. Dinimiz dünýämiz abatlykdan aýyrmasyn. Hudaý Tagala zindigilerimizde ülfet, mähebbet, bereket bersin jan Hudaý. Zindigilerde Allah Tagalaň we Resulullahyň sözüni ijra etmek. Bu keýfiniň zindigilerden lezzet almak nesip etsin janymda. Fursatdan istifade edip, gelip-de, şirket edip otyryn, Hudaý Tagala tüýs ýüregine ne aýdýan, dünýe ahyr hemmäňizi zerre etsin inşallah. Bir Alham üç Kulhuwalla, Sure-i.